Gepleyer Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyny şol sanyny aşybatda dollaryň gara bazardaky narhy ýene ütgedi. 23 ýanwarda söwdegärler 1 Amerikan dollaryny 10 manat 60 tenge, 10 manat 80 tengeden satyn alyp, 11 manat 50, 11 manat 60 tengeden satýarlar. Ýatlak geçdik. Dün has takygy 22 ýanwarda paýtagtda dollaryň gara bazardaky narhy soňky ençeme ýylyň dowamynda rekord derejesine baryp ýetip 1 Amerikan dollary 12 manatdan satyldy. Şol bir wagtda dollaryň Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan kesetlenen resmi kursu bolsa 3,5 manat möçberine saklanyp galýar. Adatlyk radiosynyň aşybatdaky çeşmeleri dollar söwdegärlerine salgylanyp, dollaryň gara bazardaky narhynyň bir neme pese gaçanlygyny aýdyp, onuň türkmen manadyna görä hümmetiniň häli şinli ütgemeginiň dollara bolan talaba, ýagny ony satyn alýan müşterileriň sanyna baglydygyny belleýärler. Şol bir wagtda dollar söwdegärleri daşary ýurtlardan haritlaryny import edýän telekeçileriň öňkü getiren önümleriniň ählisini satyp guturmak bilen dollaryň hasda gymmatlamagyna garaşylýanlygyny aýdýarlar. Maglumat üçin aýtsak, 17 ýanwar içinli gara bazarda söwdegärler 1 Amerikan dollaryny 9,8-10 manatdan satyn alyp, 10 manat 20 tenge, 10 manat 40 tengeden satýardylar. Ýöne geçen hepdede Türkmenistanyň Merkezi Banky daşary ýurtlardan haritlary import edýän telekeçileriň aglawasyna manatlaryny dollara konversiýa edip bermegi tutmak bilen dollaryň gara bazardaky narhy 12 manata çenlip baryp ýetdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda dollaryň gara bazardaky söwdasy ýa-da onuň gymmatlamagy barada häzir çenli dymyp gelýärler. Bu aralykda Türkmenistanyna daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň öz ýany bilen alyp gidýän nagd pulunyň möçberine hem çäklendirmeleriň girdilendigi barada maglumatlar peýda boldy. Inni Türkmenistanlylar daşary ýurtlara öz ýany bilen 3000 Amerikan dollarynyň artyk nagd pul serişdelerini alyp bilmeýärler. Öň bu mukdar 10.000 Amerikan dollaryna barabardy diýip 22 ýanwarda Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Adatlyk radiosu bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň Aşgabatyň halkara aeroportundaky gümrük gullugy bilen habarlaşanyny, bu edaranyň jogapkar resmisi türkmen raýatlarynyň öz ýany bilen daşary ýurtlara çykaryp bilýän nagd pulunyň möçberiniň ütgemänligini, bu düzgüniň öňküsi ýaly saklanyp galýanlygyny aýtdy. Yok utkadyna deklaratsiýa boýunça. 10.000 dollar bolýar. 2016 ýylyň ýanwaryna Türkmenistanyna dollaryň resmi söwdasy tutuldy. Munun bilen baglykda türkmen häkimetleri raýatlaryň bankdan konversiýa edip bilýän ýa-da öz hasabyndan alyp bilýän daşary ýurt valyutasyny şeýlede olaryň Western Union we MoneyGram atly daşary ýurda uradyp bolýan puluň möçberini we import bilen meşgullanýan telekeçilere ençeme tapgyr çäklendirmegi ýerdi. Munun netijesinde ýurtda valyutanyň iki döwlet we gara bazar kurslary emele geldi. Häzirki wagtda Türkmenistanlylar üçin dollaryň gara bazary ýurtda islenlik mukdardaky daşary ýurt valyutasyny satyn almak üçin ýeketek çeşme bolup durýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewap vilayatynyň Beýik Saparmat Türkmenmaşy etrawynyň Azatlyk daýhan birleşigine kärenneçiler bilen ýylyň hasaplaşyk işleri geçirilýän makaly resmiýetiň olary 2018-nji ýyl üçin heniz edilmedik hyzmatlara artykmaç pul tölemäge mejbur edýänligi öňe sürilýär. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap vilayatynyň Beýik Saparmat Türkmenmaşy etrawynyň Azatlyk daýhan birleşiginiň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, arçylynyň
resmileri tehnika hyzmat töleglerinden daşaryn kärenli yerleriniň suw üpçünçüligi üçin diýip geljekde ýaplaryň arasalanmagy maksady bilen adam başyna 80 manat nagyt pul tölemäge mejbur edýärler. Olar Azatlyk Daýhan Birleşiginiň resmileriniň şeýle puly tölemeýänleriň hasabyndan tehnika hyzmatlar çägine diýip 160 manat tölew kesip alýanyny öňe sürýärler. Azatlyk Daýhan Birleşiginiň käbir ýaşaýjylary döwlete berilmeli tölewlerden daşaryn zor bilen talap edilýän edilmedik hyzmatlar üçin şeýle artykmaş tölewiň agyr ykdysady kynçylygy başdan geçirýän owalalary gaty agyr degýänini aýdýarlar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agzalmazygyny sorap, Azatlyk radiosyna ýüz tutan Daýhan Birleşiginiň Daşrabat owasynyň käbir ýaşaýjylary bolsa, kärenli yerleriniň ýokdugyna garamazdan resmileriň olary hem suw üpçünçüligi hyzmatlary üçin diýip şeýle puly tölemäge mejbur edýänini habar berýär. Arçylynyň resmileri Daşrabat owasynda ýaşaýanlaryň öýlerine ýeken aýlanyp, mellek yerleriňizi sugurjak bolsaňyz hukman 70 manat nagyt tölemeli. Bolmasa mellek yerleriňize suw berilmez diýip gyssaýarlar. Daşrabat owasynyň käbir ýaşaýjylary resmilere suw üpçünçüligi üçin şeýle-de pul tölenýänini aýdyp, boyun toglasa da arçylynyň işgärleri artykmaç pul aljak bolup ýaşaýjylara gaty basyş edýärler. Daşrabat owasynyň käbir ýaşaýjylary edilmedik hyzmatlar üçin dälle arçylynyň un gytlygyny çözen halatynda mundan meýlek unsuz kösenmez ýaly. Artykmaç her halta uny 70 manat däl, hatda 100 manat tölemäge hem razy ýdyklaryny bildirýärler. Ýöne arçylynyň resmileri ýaşaýjylara melleklerinize kartoşka, pomidor ýaly zatlar ekken çäňiz buğday ekmelekeningizde olar ýaly un gytçylygy çekip aşlyk kopa awanýan bolsa, onsoňam başga yerlerde un tapmayan halklar Mekkejegen iýip gününi görüp ýörler. Görnüşine jogap berýärler gaýtam diýip Daşrabat owasynyň käbir ýaşaýjylary häzir ol ýerde başdan geçirýän ýagdaýlaryny gurrun berýärler. Gepin gerdişine görä ýatlap geçmeli bolsa, Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, Daşowuz vilayatynda ýaşaýjylardan şu ýylyň hasabyna entek ýerine ýetirilmedik kommunal hyzmatlar üçin tölew toplanyp başlananlygy ma'lum edilipdi. Şu aýyň başyndan bäri vilayatyň gaz, ýanyň howpsuzlygy, elektrik we agy suw edaralary gapyma-gapa aýlanyp 2018-nji ýyl üçin ediljek hyzmatlaryň tölewini öňünden ýygnap başlapdyrlar. Sözü jemläp aýtsak, Lewap vilayatynyň Beýik Saparmat Türkmenmaşy etrawynyň Azatlyk Daýhan Birleşiginiň ýaşaýjylarynyň ýokarda agdalýan ýagdaýlary barasynda degişli resmilerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultanat Şylwa gepleşiklerine dowam etdirýäris. Vilayatlardan Aşgabat'a gelen türkçülerin kemsetilmeklerinin, olaryň öz ulaglarynda Aşgabat şäherine göý berilmezlikleri, uzak ýoldan ýadap gelen türkçülerin bolugsyz synaglary hezewar edilmeklerine dowam edýär. Mara vilayatynyň Aşgabat'a näse galyp gelen Arslan aýtmana görä, Aşgabat'a 17 kilometr ýol galanda onu gäwirsiň täze postu diýilen ýerde polisiýanyň ýol gözäçilik punktunda saklap, polisiýa işgärleri onuň elinden awtologynyň tek pasportyny alypdyrlar. Hemde oňa ýol gözäçilik gullanyň postunyň 500 metr gaýratynda gurulan awtodrola gerip, şol ýerde garaşmaldygyny aýdypdyrlar. Arslan aýtmana görä, ol ýerde ondan başga da 15 urak mar hemde Lewap vilayat belgili awtologlar bar ekeni. Eýem öýlen saat 18-den geçip gün ýaşyp barýardy. Emma ýoldan ýada ölen türkçüleriň ýadawly hem awtologunda näse adamynyň bardygy hem polisiýanyň ýol gözäçilik gullanyň işgärlerini gyzyklandyrmýardy. Gün ýaşyp ýaşy garangy düşenden soňra ýol gözäçilik gullanyň işgärleriniň birisi polisiýanyň awtologunda ýanymyza gelip türkçülerden öz ýüzüne düşmeklerini talap etdi. Türkçüler buyrugy boyun bolup polisiýanyň işgärlerini sürüp barýan awtologyň ýerininden hattar bolup ýörep başladylar. Edil bir etmesiz iş edip günäkärlenýän ýaly bolup türkçüler ýüzlerini tallap barýardylar.
Daga alajyň näme? Elinden dokumentin alynandan soňra gitjek gereň ýok. Buyruga boyun bolup polisiýa işgäriniň awtologynyň ýerinden barýar. Polisiýanyň ýol gödäwçilik gullanyň işgäri bolsa, edil bir gahrymançylykly işi ýerine ýetirýän ýaly gaýşarlyp barýar diýip Arslan dowam edýär. Arslan özüniň özel Aşgabatda gola ýerde awtologlaryň saklanyp, şogullydaky awtoturalga ertilýändigini, şol ýere baranyňdan soňra Aşgabatda girmeli däldigini tawşyryp, dokumentini berýändiklerini eşdendigini, emma özleriniň çogalla däldi, has uzagrak ýere alınıp gidilendiklerini aýdýar. Aşgabatyň daşyndaky aýlaw ýol bilen bir sagata gola ýol ýöredik. Aşgabatyň töwereklerine belet bolmanymdan soňra garanklykdan ýere ýörýändigimi hem pelçerip bilmän, haýran alyp awtology sürüçilerini ýeri bilen türüp barýardym. Ahir bir ýere barıp saklandyk. Sürüçilerden Aşgabatyň töwereklerine beletraklerden ýerdi. Biziň gelip duran ýerimiziň babarygyň golynda kazgan owasydygyny aýtdy. Ine şol mendilde hem polisiýanyň ýol gödäwçilik gullanyň işgäri awtologynyň düşüp biziň dokumentlerimizi elimize berdi. Biz nämedigini düşünmän galdyk. Ýöne elimizde dokumentlerimiz berilteradi bolup, polisiýa şäher gaýdandan soňra ýerimize Aşgabatda öwrüldik diýip Arslan aýdýar. Bu synagyň nähile synagy bolanda on mäsden owrak türje nämelim bolup galdy. Bu näme adamlar kemsitmekmi? Ya adamlaryň üstünden gülmekmi? Vilayetlerden Aşgabatda gelýän türjileriň belki de pişeýman edip Aşgabatda awtologda gelmeklerini besletdirmek üçin edilýän hereketlermi? Garaz öz etýän bir kanun işlerine özleri düşünýän bolaýmasalar, adamlary kemsitmeklik ýetjek derejesine ýetdi. Bu eden etdilige gödäwçilik ýoklugy bolsa böwrüňden nädär diýip Arslan aýdýar. Bu edilýän bir kanunçylyklara ýokardan gödäwçilik edilmeli. Belki de ýokarrak wezipeli emeldarlardan şeýle görkezmeler çykýandyr diýmäge esas döredýär diýip sürüçilerine ötýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmen häkimetleri Aşgabatyň awtodrologlaryndan sähel könüleşen, ýagny motorundan ýağ damyan awtologlary çykaryp başladylar. Bu waka türkmen resmiýetleriniň ýurtda gara renkli awtomobillere garşy görýän çärelerini güýçlendiren mahalyna gabat geldi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 22-nji ýanwarda Aşgabatyň şäher we etrap häkimlikleriniň ýokary derejeli ýolbaşçylary paýtagtdaky tölegli awtodrologlara aýlanyp, olaryň jogapkär resmiýetlerini motorundan ýağ damyan uloglary inni drolga almazlygy tawşyrdy. Aýdylan we biräşol awtologlaryň dron ýerini, ýagny ýagdaman ýerlerini görüýçe himikatlar bilen ýuň ählisi şota ýagdamanly görünmesin diýip awtodrologda garawl bolup işleýän iş ýerlere görkezme berildi hemde şu barlygyň ýerleri dowam etjek gaýdyldy. Eger bu antifriz ýa-da bolmasa diýetilen ýagdaman bolsa onu şol awtodrologlaryň iş ýerleriniň administrativ jogapkärçiligi çekiljegi olary jerime salynjagi has 2-3 gaýtalansa, şo ýagda onu jerimäni hat pul mukdarda salyp özleriniň de iş orunlaryndan boşadyljaklygy hakyna berkdenmek duýduruş berildi. Diýip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we Sinçaman Murat Bugaýew paýtagtdaky awtodrology iş ýerleriniň we ulug eýeleriniň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Adatlyň yerli çeşmeler bilen söhbetdeş bolan könüleşen awtolog eýeleriniň ençemesi uloglary tölegli awtodrologlardan başga ýerde goýmagyň gadagandygyny ýatladyp, häzir özleriniň çykgynsyz ýagdaýlary başdan geçirýändiklerini aýdýarlar. Könülüşen awtolog eýeleriniň köpüsi kireýe diýen ýa-da bar gadanjy bilen ulug satyn alan raýatlar, ýagny maddi ýagdaý ýetir ýetmez adamlar. Häzir ýagdamyan maşinlary bejertmek adynyň 3000 manada durýar. Şäheriň köçelerinde uluglarym goýup bolmaýar. Şunuň üçin indi maşinlarymyzy şäheriň gyrak bujaklaryny, ýagny polisiýa işgärleriniň aýlanmaýan ýerlerini, meselem Hitrovka sewitindäki tanyş bilişlerimiziň howlusyna goýýar. Soň bilen sataýmasak alajymyz ýok. Diýip özüni Goçmurat diýip tanışdyran Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Yerli synçylaryň we awtolog eýeleriniň ençemesi şäherdäki uloglaryň azynyň 50%-iniň inni 15-20 ýyl bäri ulanışdadygyny aýdyp, bu çäräni häkimetleriň könüleşen maşinlary paýtagtdan çykarmak üçin edýän tagallasy diýip düşündirýärler. Şol bir wagtda bu gadaňçylygyň sebäpleri barada türkmen häkimetleri ne demeýe serişdeler tarapyndan häzirlikçe ilat köpçüligine düşünürş ýa-da maglumat berilmeýär. Ýatlap geçsek, bu türkmen häkimetleri tarapyndan hususy awtolog eýelerine garşy alınıp barlayan ilkinji gadaňçylyk däl. Dekabr aýynyň aýagynda we ýanwar aýynyň başynda paýtagtda we ýurduň ençeme welaýetinde gara ýa-da garamtyl reňktäki awtologlary sürmäge gadaňçylyk girdildi. Ýurtdaky gara maşin gadaňlygy yerli ustahanalaryň agzynda uzyn nowatlaryň döremegine we maşin reňkletmegiň bahasynyň birden ençeme ese ýokary galmagyna getirdi. Häzirki wagt maşynyň ak reňke boýatmagyň narhy käbir ustahanalarda
8000 manada, käbirinde 11000 manada çenli barıp ýetdi. Türkmenistanda könüleşen awtologlara garşy alınıp barlayan biçäre şeýlede gara ýa ak däl maşinlary ak reňke boýatmak talaby ýurtda dollaryň gara bazar narhynyň 12 manada golaýlan, sosial ýeňillikleriň ýatyrylan we iş orunlarynyň köpçüliklerini gyýtgaldyrýan wagtyna gawat geldi. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Goşmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Prezidentiň portretleri täzelenni, neşirçiler gazanny, muallimler ziyan çekdiler. Bu ýyly Türkmenistanlylar Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň soňky kitabynyň biriniň ady Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly şygaryny geçirýär. Şygarlaryň täzelenmegi ýurtda alınıp barlayan döwlet programmalarynyň çägini, aýdaly durmuşyň täzelenmegi we adamlaryň ýyl-ýyldan gowy ýaşaýandyklary, döwlet başçylygynyň ýurtdaky täzelikler we özgörüşlikler bilen aýakdaş gitmegi hökmüne düşündirilýär. Azatlyk Radiosu bilen gürleşen häzirki we öňkü resmiýetleriň bir näçesiniň düşündirmegine görä, bu ýurtda emele gelýän durnuklulukdan we ýagdaýyň umydsızlygynyň ünsü sowmak. Şonuň bilen bir hatarda hökümetiň adamlaryň hal ýagdaýyny, durmuş şertlerini gowlandyrmak uğruna hakykatdanam alada edýänligini görkezmek ýa-da şeýle pikirleri döretmek üçin edilýär. Ýöne bu siyasi propaganda çäreleri döwlet, hökümet idaralarynyň işgärleriniň kiselerini, maşgala büdjetlerini artykmaç agram salýar. Prezidentiň portretleri ähli döwlet idaralaryna şol sanly mekteplerde hem täzelenni. Aşgabatdaky mektepleriň mugallimlerinden täze portret üçin 25 manatdan ýygnalypdyr. Şondan soň reklamy we neşirçilik firmalarynyň işgärleri gelip köni portretleri alyp gidipdirler, ýerine täzesini getiripdirler. Regionaky mekteplerde diňe portretler satyn alynýar, emma olaryň çarçowlary täzelenmeýär. Sebäbi onu çykdyjy azrak bolýar. Ýöne şonu da portretleriň bahasyny diňe mugallimler tölemeli bolýar. Bilim ministrliginiň bölümleri bu hili portretler çap edýän şol bir firmalar bilen işleşýär. Ýagny olar ýokurdan saýlanyp alynýar. Her bir pudogy portretleri täzelemek hakynda görkezme berilýär. Soň olar emele gelen däp boýunça hereket edýärler. Anyk sanlar aýtmak kyn. Ýöne prezidentiň portreti adamlaryň köp barýan ähli ýerlerini, döwlet idaralarynyň esasy kabinetlerini, mekteplerde, keselhanalarda, sanatoriýalarda, ministrliklerde, häkimliklerde, ýerli öz-özüni dolandyryş idaralarında, umuman hemme ýerde, iş ýerine hem dyn jalyş we bejergalyş ýerlerine hem prezidentiň portreti hökmany bolaýmaly. Bir tarapdan elbetde çapkana we reklama firmalary gowy peýda görýärler. Olar öz gazynyň pullaryny portretleri buýurýanlar, alyjylar bilen hem bölüşýärler. Ýogsa da olaryň arasynda tölek we geljekki zakatlar, tawşyryklar barada hem mesele dörýär. Türkmen prezidentiniň portretleriniň bu gezekki täzelenmesi sosial ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň ýa-da adyk bahalarynyň ençemesi gymmatlymagyna we ilatyň ykdysady ýagdaýynyň öňkü ýyllardakydan has agyrlaşan wagtyna gawat geldi. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligini men Araz Perwiş dowam etdirýär. Üstümüzdäki hepde geçiriljek bütün dünýä ykdysady forumuna gatnaşmak üçin Şweýçariýanyň Davos şäherine ýygnanan milliarderleriň, döwlet başçylarynyň we iri kompaniýalaryň ýolbaşçylarynyň dabaralaryny öl ýorguna büremek bilen diňe gar haýbat etýär. 60'dan adyk döwlet we hökümet başçylarynyň şol sany Amerikan prezidenti Donald Trump'yň şeýle hem ýyllarça sewda liderleriniň, akademikleriň, raýat jemgyýetiniň adwokatlarynyň we beýleki tanymal şahsiýetleriň duşuşygy 23-nji ýanwarda Şweýçariýanyň Daglyk Owasynda başlanýar. Şygar çataçan dünýäde umumy geljek döretmek.
Global iqtisadiyyatın gittikçe yukarılanmagy, Dow Jones'da senatyň ortaça görkezijisiniň ilkinji gezek 26.000-den aşmagy geljege umytly garamaga ýol açýar. Men gara begenýärn, sebäbi ol Davosy bolmalysy ýaly edýär. Global oba görnüşi, ýöne bu obada bilişiňiz ýaly tebigat içinde de gaty mühim rol oýnaýar. Biziň gepleşiklerimiz, daşky gurşaw meselesi de biziň bu ýerde etýän işlerimiziň alynky hatarynda bolar diýip forumuň başlygy Klaus Schwab 21 ýanwarda Reuters habar gullugyna beren interwýusynda aýtdy. Alp dağlarına güýçli gar dürli regionlarda gatnawy kynlaşdyrýar. Şweýçariýada lavina boýunça 22 ýanwarda duýduruş berildi. Forumuň dağlarının içinde iqtisadi ösüş, daşky gurşawy goramak, terrorizm, ýasama intellekt, Afrikanyň geljegi, şeýle hem bozgunlary gelen ýurtlaryna ýerleşdirmek ýaly meseleler hakda 400 teoregi maslahat geçirler. Birleşik Ştatlaryň maýa goýum Lehman Brothers bankynyň işiniň batmagy bilen başlanan global maliýe krizisi netijesinde iqtisadiýetleriň durgunlyga düşmeginiň üstünden 10 ýyl geçen soň gepleşikleriň uly böleginde Trumpyň pikirleriniň agdyklyk etmegine garaşylýar. Awnoşok protestlerde ýokdal. Has uly proteste 23 ýanwarda Zurichde garaşylýar. Ýöne solçu toparlaryň 25 ýanwarda obada demonstrasiýa geçirmek üçin beren haýyşnamasyny häkimiýetler güýçli gar sebäpli ýeterlik ýer ýok diýip reddetdiler. Birleşik Ştatlaryň prezidenti foruma gatnaşmaly däl diýip internetde ýerleşdirilen petisiýa eýýam 16.000-den adaç adam gol çekdi. Protesti toktatmak için edilen göçüm global elitanyň güýç gudratynyň arkasynda giýilenmegiň bir ýoly diýip Şweýçariýanyň ýaş sosialistleriniň başlygy Tamara Fonseca AP habar gullugyna beren interwýusynda aýdypdyr. Şweýçariýanyň polisiýasy hawpsuzlygy goramak üçin regiona 4300-den adaç işgärlerini ýerleşdirdi. Polisiýa bu san öňkü ýyllarda işe çekilen işgärleriň sanyna çalymdaşdyrýar. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan Gulum radi Kabuldan. Günmotor Awganistanyň Herat welaýatynyň 3 etrafynda jeňçilere garşy giň gowrumly harby operasiýa başladyldy. Kuşku Kona, Kuşkarabasyny we Gulran atly etraplarynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Uruşda ençeme jeňçiniň öldürilendigini resmiler aýdýar. Çaknaşykda Awgan güýçlerine de ziýan ýetipdir. Herat welaýatynyň häkiminiň medbuat wekili Jeylani Ferhadyň aýtmagyna görä, jeňçilere garşy harby çara öňe barýar. Harby operasiýa netije berer diýen umyt bar. Üç etrapy jeňçilerden aras salamak boýunça alada edilýär. Şulagurda yerli ilat hem Awgan güýçler bilen hyzmatdaşlyk edýär diýip Ferhat belledi. Ameliyat بیپیشینه در این حوزه است. امیدوار هستیم که شاهد muvaffakiyetleri gaz geçirjisiniň gurulşyna Awgan topragynda da girişmek üçin taýýarlyk görülýär. Onuň üçin Herat welaýatynda Awgan güýçleri toplanýar. Herat welaýatynda howpsuzlygy üpçün etmek boýunça berk çareleriň görülmeginiň zerurdygyny bildirip Ferhat şeýle diýdi. Heyet icraî merkez daşt amadegiýa ba hatar iftitay proje topi sohbatay hamejanibe suret gereft. Top we bölek proýektleriň ähmiýeti Awganistan üçin ören uludur. Ýurdun içeri işler ministrligi tarapyndan welaýatda howpsuzlygyň üpçün edilmegi üçin ýürüýte tapşyryk berildi. Herat welaýatynda mehmanlary garşy almaga biz taýýar. İl we häwetli proýektleriň işine badalga bermekde hiç bir kynçylyklar ýüze çykmaz diýip umyt edýär. Howpsuzlyk şertlerini seljermek üçin arada Türkmenistanyň resmiler Herata geldi diýip Ferhat aýtdy. Türkmenistan we welaýat Herat amadegiýa ba hatar iftitay proje topi Topxuwa böleki proýektleriň gurulşyny goldap, Herat welaýatynda halk tarapyndan ýygnaklar hem geçirildi. Oňa welaýatyň durly etraplaryndan il ýaşlulary gatnaşdy. Iri energetika proýektleriň howpsuzlygyny üpçün etmek barada çara görmegini Awgan hökümetinden halk talap edýär. Herat welaýatynyň yerli geňeşiniň sekretary jeňçilere garşy geçirilýän harby operasiýalaryň netije bermeýändiginiň nägelelik bildirdi. Awgan güýçleri jeňçilere garşy göreş alyp barýar. Uruşda Awgan güýçleri ýetki çekýär. Emma jeňçilerden arasalanan sebäplerde harby postlar döredilmeýär diýip deputat belledi. عملیات نیروهای امنیتی تلفات میدن متاسفانه نتیجه نمیگیره استای مستحکم اونجا تحکیم نمیشه Ma'lum bolşýaly top we böleki proýektleriň gurulşyna Awganistanda hem başlanýar.
Onun için tayarlıklar görülýär. Proyektlerin açılış dabrasyna gatnaşjak mehmanlary garşy almak boýunça ýürüýte komissiýa döredildi. Hopsuzlyk meselesini hem gözden geçirilendigini awgan resmiler aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.